Bu habarlar näme üçin biz Bu habarlar näme üçin biz başga kanallardan eşitýäs, başga habarlar kanallardan bu statistikalary alýas. Ýöne Türkmenistanyň hökümetinde bu habarlar paýlaşylmaýar. Hoş geldiňiz ildeşler. Ildeşler ýaýyny paýlaşmaga kömek etseňiz birazjyk adam toplansa soň şu Russiýada ölen ildeşlerimiziň adyny familiýasyny okap geçjek. Häzir täze gelen habar. Nirde haçan oldy dogan? Şunuň ýaly edip görkezeýin. Şunuň ýaly ine. Bärde ekranda köp görünmez. Ýöne şu ýerde nähili desem bunu? Ady, familiýalary ýazylan. Görünýärmi? Görünmeýär. Ýöne men okajak şulary. Ölenler bar. 170 adamdan 27 adam ölen. Şularyň ady familiýasy bar. Belki sizleň araňyzda tanaýanlaryňyz bardyr, obadaşyňyz bardyr, garyndaş doganlaryňyz bardyr. Şularyň ady familiýasyny okap geçin. Ýylyny ba ýyly näçenji ýylda bu watandaşlarymyz näçenji ýyl doglany. Konu ne? Konu Russiýa Ukraina savaşyna giden ildeşlerimiz naýomny. Şularyň ady familiýasy geldi hazir. Ölenleri bar içinde. Şularyň ady familiýasyny okap geçjek. Belki içinde tanaýanlaryňyz bardyr ildeşler. Ýaýyny paýlaşsaňyz Ölen ildeşlerimiz bar. Ýöne bu habarlar Türkmenistanda mysal berin Watan habarlarynda aýdylmaýar. Bu ildeşlerimiziň ady familiýasy, nirde, haçan öldi, näçenji ýyl öldi, bu zatlar aýdylyp geçilmeýär. Türkmenistanda bu zatlar hiç bir ýerde aýdylmaýar. Bizler bu habarlary Russiýanyň kanallaryndan, soň ine hazir şu statistikany HSM, ýagny Halkyň Sesi Media Telegram kanalyndan paýlaşyldy. Şundan aldym hazir. Şuňa aýtdym, näme etdim. Ýaýyn açyndana ildeşlerimiz bilen bu habary paýlaşaly. Belki tanaýanlary bardyr içinde. Iň başda ölenleriň adyny familiýasyny okajak ildeşler. Iň ýaş kiçi 2025 2005-nji ýyl 20 ýaşynda olanlar iň kiçi 20 ýaşynda. Iň ulusy ildeşimiz 61 ýaşynda. Gaty gynançly habar. Häzir şuny gördüm-de men janly ýaýyn açyn dedim. Ildeşlerimize hem ýetireli bu habary. Çünki içinde tanaýanlary bar bolsa ene-atasyna baş saglyk dileli. Bu 2023, 2024-nji ýylda ölenlerem bar. Ýöne hiç ýerde habar berilmeýär. Hı hı, 33 adam boldy azyk. Okaýyn ine birinjisini. Bir ildeşimiz. 2002-nji ýyl. Andaniýazow Murat Hamraýewiç. Andaniýazow Murat Hamraýewiç. 2002-nji ýyl. On birinji, 2023-nji ýylyň on birinji aýyň on birinde ölen. Ýalan gepleşme burada. Hı, ýalan geple oturma dogry. Ee, ýene bir sany ildeşimiz. 1983 doglan, 83-nji ýylda doglan. Annaýew Annaýew Araz Annaýew Azatmyrat Annaýew Azatmyrat Annaýew Azatmyrat 2024-nji ýylyň dokuzynjy aýynyň ýigrimesinde, sentýabryň ýigrimesinde ölüpdi. Tanaýanlaryňyz bar bolsa şu ýerde tanaýas dep ýazyp geçseňiz ildeşler. Näme bolup ölen? Häzir men näme bolup ölenini şu adlaryny familiýasyny okap geçeýin. Aýdyp berjek näme bolup ölen. Nirden bolsa aýdaýda. Hä. Telegramda HSM Telegram kanal bar ildeşimiz. Biljek bolsaň ine statistikasy bar şu ýerde gelen. Naýomniki Rossiýskiý Federasiýa iz Respubliki Türkmenistan. Ýagny Türkmenistandan giden naýomny ildeşlerimiz. Ždi minýam beres däl ildeşler. Ildeşlerimize duýgudaşlygymyzy bildirýäs. Adlaryny, familiýasyny okap geçeli. Çünki belki tanaýanlar bardyr. Ene-atasyna baş saglyk diläli. Nirede uruş bolan ildeşimiz bizleriň ildeşlerimizi Rossiýa işlemeye giden, okamaya giden ildeşlerimiz naýomny edip, naýomny bolup Rossiýadan Ukraina uruşmaga ugradypdylar. Ine şurada hem ölenler. 27 sany ildeşimiz ölen. Ee, üçüncüsü, üçüncü ildeşimiz 1980 doğumlu. Bazarbaýew Reýimbaý. Bazarbaýew Reýimbar, Reýimbaý 80-nji ýyl. 24-nji ýylyň fewralyň 24-ünde ölen. Dördünji ildeşimiz. 74 74-nji ýylda doglan. Baýramow Öwezgeldi Beşimowiç. 24-nji ýylyň 23-nji ýanwarynda ölen. Oh. Bärde çok e, gaty kiçi ýazylan, şonuň üçin biraz e, nämede oturyn ildeşler. 78-nji ýylda doglan ildeşimiz Egembergenow Gurban. Egemberdiýew Egembergenow Gurban 24-nji ýylyň fewralyň 25-inde ölüpdir. 79-njy ýylda doglan ildeşimiz Kerimow Annagurban 24-nji ýylyň maýyň 13-ünde ölüpdir. Niýe şu wagta çenli söylenmedi? Ine menem şuňa hazir başda şu e, gepleşigimi açan wagtym ýaýyna şu zady aýtdym. Näme üçin bu zatlar Türkmenistanda Ýa bu habarlar berilmeýär. Näme üçin, näme üçin bu statistikalary başga ýerden alýas, başga ýerden bize habar gelýär? Näme üçin bular watan habarlarynda aýdylmaýar? Soňam bizäniň ýurtumyz garaşsyz, bitarap diýerler. Hany şu garaşsyz, bitarap diýenler bagyryşyp ýörýärler, çyksyn ekranadan aýtsylar ine maňa hazir. Men şulara sorag berýän, jogap bersinler. Bizäniň ýurtumyz garaşsyz, bitarap bolsa, bu adamlar Konsulyň, konsulda işleýän Rossiýanyň konsuly, Türkmenistanyň Rossiýadaky konsuly bu adamlara bizleriň ildeşlerimize näme üçin seretmeýär? Näme üçin bu adamlary uruşa ugratmaga ýol berýärler? Bizleriň ýurtumyz garaşsyz dälmi? Bizleriň ýurtumyz garaşsyz bolsa näme üçin bu ildeşlerimiz ölýär? Näme üçin bulary naýomny edip alyp gidýärler? Naýomnyam bolmaga haky ýok, garaşsyz bolsaň Öz islegiň bilen ýa-da Hökümediň islegi bilen bizäni ugratmaga hiç kimiň haky ýok. Çünki bizäniň ýurtumyz garaşsyz. Oý. 72-nji dog 72-nji ýyl doglan ildeşimiz Gurbanow Nurgeldi 24-nji ýylyň oktýabryň 15-inde ölüpdir. Özleri gidendir dep Bahram ildeşimiz özleri giden bolup biler. Ýöne bizäriň ýurtumyz garaşsyz bular uruşa almaga haklary ýok. Rossiýadaki Türkmenistanyň konsuly bulary ugratmaly däl. Bu zatlara ýol bermeli däl. Näme üçin diýende biz garaşsyz. Garaşsyz ýurt goşulmaga haky ýok. 1979 ýylynda doglan ildeşimiz Mamedow Nowruzali Gurbanaliýewiç 24-nji ýylyň martyň 12-sinde ölen. Uf, gaty näme bolup dur Nazym şu ölenleriň adlaryny okap. Özümem bir ene bolanym üçin gaty gynanýan bulara. Bu ene-atalar Nähili edip ýol berýärler? 2005-nji ýylda oglan oglan urşa gidenler. 2005! 20 ýaşynda oglan, ýaşajyk oglanlar gidip ýör. 81-nji ýylda doglan ildeşimiz Moşşaýew Parahat Döwletmyradowiç 24-nji ýylyň 31-nji ýanwarynda ölüpdir. 88-nji ýylda doglan ildeşimiz Nagimow Rüstem 24-nji ýylyň sentýabryň 27-sinde ölüpdir. Gözüme näme edip başlady nerwdan. 76-njy 76-njy ýyl doglan ildeşimiz. Nyýazow Kamyljan Ereşewiç. 24-nji ýylyň 11-nji aýy bolsa e, noýabr noýabryň 29-ynda ölen. 95-nji ýyl doglan ildeşimiz. Nurmuhammedow Wýaçeslaw. 24-nji ýylyň ýanwaryň 25-inde ölüpdir. 70-nji ýyl doglan ildeşimiz. Rejepmuradow Bekmurat. 24-nji ýylyň ikinji aýy fewralyň 20-sinde ölüpdir. Nerge urşa ketýän bular? Bular Rossiýadan Ukraina urşa ugradylan. Köp ildeşlerimiz naýomny diýip aýdýarlar, aslynda köpüsi naýomnam däl. Köpüsiniň dokumenti Rossiýa gidip işlemäge gidenler dokumenti farşiw edip oňarýarlardany podwala atyp näçe ýyl şuň ýaly habarlar geldi. Podwala atyp soň gol çekdirýärler. Gol çekdirip näme urşa ugradýarlar. Näçe sany adam ölen? 27 sany adam ölen. 170 adam naýomny urşa alynan. Şundan 27 sanysy ölen ildeşimiz Maral. Aha men boşuna konuşýan. Dogry. Sizler hiç zatdan habaryňyz ýok ýaly edip görkezýäňiz. Hiç zat umruňyzda däl sizleriň. 98 98-nji ýylda doglan ildeşimiz. Rozyýew Nikita 24-nji ýylyň martyň 19-ynda ölüpdir. 83-nji ýyl doglan ildeşimiz. Of, Seýidowa Umida diýä gyz aýal maşgalaýam bar eken. Seýidowa Umida diýä. 24-nji ýylyň apreliň 3-ü Apreliň üçünde ölen. Ine bular hemmesem geçen ýyl ölenler. Aradan bir ýyl geçen. Ýöne hiç ýerde aýtmaýalar. Habar bermeýäler. 93-nji ýyl doglan ildeşimiz. Seýidow Begenç. Bular ikisem dogan, dogan dep düşünýän. Seýidowa Umida, Seýidow Begenç diýýär. 24, 24-nji ýylyň 24-nji aprelinde ölen. Sag boluň, teşekkür ederim. Gaty gynançly habar bilen çykdym häzir şuňa biraz tolgunýan ildeşler. 74-nji ýyl doglan ildeşimiz Töräýew Ýazmurat. 24-nji ýylyň 8-nji aýyň 8-i, awgustyň 8-inde ölen. Işläp ýürüpdi demedim. Zulýa. Işleýänleri köpüsini farşiw dokument oňartdyryp, gol çekdirip urşa ugradýarlar dedim. Uruşda ölen bular. Bular uruşa naýomny alyp gidilip uruşda ölen adamlar. Rossiýada, Rossiýadan Ukraina ugradýarlar uruşa bizeniň ildeşlerimizi. 87-nji ýyl doglan ildeşimiz Fadeýew Maksim Wiktorowiç 24-nji ýylyň 9 sentýabryň 16-synda ölen. Haýytbaýew Pirnepes Ýedinji aýyň on ikisinde 1924 2024-nji ýylda geçiresli. 2002 doglan ildeşimiz. 2002 2002 ýylynda doglan ildeşimiz Hakyýew Azatjan Jorakulyýewiç. 24-nji ýylyň ikinji aýy fewralyň 22-sinde ölen. 88-nji ýylda doglan ildeşimiz Hallyýew Toýly Kiýazowiç. 24-nji ýylyň sentýabryň 4-ünde ölen. 95-nji ýyl doglan ildeşimiz Hojyýew Murat 24-nji ýylyň dekabryň on birinde ölen ildeşimiz. Ine ildeşler 27 sany ildeşimiz wefat eden uruşda. Şu ýerde men ýalan söýläp oturan bolsam şu ýerde köp ildeşlerimiz ýalan aýdyp otyrsyň diýip ýazan. Men şuny okap berin. Zule ölmän bolsa çagyr ýanyňa gelsin. A köp ildeşlerimiz şuny ýaly edip gol çekdirýärler. Ol ýaýyna girmedi. Ine ine şu ýerde görüp bilýän bolsaňyz ine şu ýerde men özümden tapyp aýtmaýyn ine şurada habar bar. Görüp bileňizmi ýokmy görünýärmi? Şuny okaýyn hazir. Naýomniki diýdi. Publikuýem spisok naýomnikow Rossiýskoý Federasiýi iz Türkmenistana. Što izwesno bolşinstwo ob etoý strane, naprimer, to što nesmotrýa na serýoznyý zapasy nefti i gaza, strana daleko ot daleko na samaya bogataýa daleko na samaya bogataýa. Nizkiý zarplata i wysokiý urowen bezrabotisy tradisionno wynujdaýut mestnoe naseleniýe wyýežžat na zarobotki w Rossiýu. Ili što Türkmenistan odna iz samyh zakrytyh stran neytralnyh stran Tsentralnoý Aziýi i žestokoý senzuroý, gde zapreşeno wse populýarnyý messenjery, a polzowatsa internetom bez VPN praktiçeski nevozmožno. Teper vy takže znaýte, što w rýadah rossiýskoý armiýi po sostoýaniýu na načalo 21 god, 25 goda nasçitywalos minimum 170 graždan Türkmenistana w wozraste ot 20 do 61 goda. Minimum 27 iz nih çislýaýtsa pogibşimi. Po sravneniýu s drugimi stranami Sentralnoý Aziýa eto ne tak mnogo, hotýa koliçestwo türkmen sredi migrantow Rossiýa delaýut ih idealnoý mişenýu dlýa werbowşikow svežego mýasa na woýnu w Ukraine. Odnako. В последнее время они стали массово покидать Россию по причине роста ксенофобии и участвующего облав, облав силовиков. Не забываем, что теракт Крокусы Ine şuň ýaly. Ine soň azir ýaňky adylaryny, familiýalaryny okap geçdim. Köp uzyn bu okap oturmaýyn ildeşler. Ine bizleriň ildeşlerimize sveži mýasa diýdi. Täze täze et. Sveži mýasa. Näçenji ýyl aýtyp oturgan Umyda. 2023 bilen 2024-nji ýylda ölenleri okap geçdim hazir. 27 27 ildeşlerimiz ölen ölüpdi. Şunuň biri zenan maşgala ildeşler. Biri zenan maşgala bilmän urşa alyp gidip naýomny bolsa ulam urşa giden awa. Sen nomeriňi ber imodan paýlaşdyryn. Ildeşler meniň nomerim YouTube kanalda bar. Wideolarym aşagynda isteseňiz nomerlerim bar alyp bileňiz. HSM Türkmenistan YouTube kanalynda meniň nomerim duran. Ine indi ildeşler hany Ine şurada az ine 72 adam görünýär ine ildeşlerimiz. Hany bizleriň ýurtumyz garaşsyz bolsa, bitarap bolsa, näme üçin bizleriň ildeşlerimizi, Türkmenistanyň watandaşlaryny urşa alyp gidýärler? Näme üçin bu konsul işgärleri, konsul işgärleri bu zatlardan ildeşlerimiziň habaryny almaýar? Näme üçin muňa ýol berýär? Hany bu ölen ildeşlerimiziň enesi-atasy, ýakyn garyndaşlary? Näme üçin sesini çykarmaýar? Ine az ýaňy okap geçdim. Iň kiçisi 20 ýaş diýýär, iň ulusy 61 ýaş. Para üçmiş, para üçin gitmiş olabilir. Para üçin gitmiş olabilir diýen Duman. Hany bize baý ýurda, biz garaşsyz bitarap ýurt. Näme üçin bizleriň ildeşlerimiz para üçin ýurta uruşa gidýär başga ýurtlara? Näme üçin? Ýaşajyk oglanlar, ne okadym 2003-nji ýyl, 2002-nji ýyl ölen oglanlar bar. Umidanyň doglan ýylyny ýaz diýýär. Bir minut, bir minut ildeşimiz. Menem gaty gynaldym bu zenan maşgala ildeşimiz ölen. Häzir. Şurada okap geçdim. 83-nji ýyl. Ýene Seýidow Beýenç 93-nji ýyl bular dogan bolup biler. Ikisiniň hem familiýasy bir eken. Umida 83-nji ýyl, Beýenç 93-nji ýyl. Ýok, Joker, men aktiwist däl. Men hakymy soraýan biri. Men hakymy sorap çykan watandaş. Maňa hakym bardyr, konstitusion hakym bardyr. Näme bu zatlary ildeşlerimiziň urşa gidip ölenleri adyna statistikasyny okap berenim aktiwist bolýaňmy? Bu zatlary edip bolmaýamy? Etmäge hakymyz ýokmy? Baş saglygy dilemäge hakymyz ýokmy ildeşlerimize? Näme deri aktiwistmi aktiwistmi dep tutdurýaňyz? Ýa bunuň ýalam bir jahil bolmaň ýa ildeşler. Biraz bilinçli boluň. Öz ildeşleriňize, öz bir ýurtda, bir toprakda doglup, bir toprakda önüp ösen ildeşleriňize nýuželi remiňiz gelmedi? Nýuželi şunuň näme bir näme bolupslar? Biparh. Biziň adamlarymyzda adam bolmydy. Baryň ýaly ildeşlerimiz köp. Ene ata geler diýe garaşýandyr, gelerler diýe. Gynanç. Şu ene-atalar, ine 27 sany ildeşimiz. Şularyň ene-atalary bir çykyp gürlemelidir-ä. Bir gidip soramalydyr. Hasap soramalydyr. Şu konsulyň, Rossiýada konsuldan sen näme üçin bizleriň oglumy, gyzymy, ne bileyim garyndaşlarymyzy näme üçin urşa ugradýaň? Naýomny bolup biler, ildeşler, naýomny bolup biler. Naýomny näme üçin bolýar? Pula ihtiýajy bolany üçin, çagasyny, maşgalasyny bakmaga ihtiýajy bolany üçin naýomny bolup biler. Ýöne muňa ýol bermeli däl. Birinjiden, hökümet ýol bermeli däl muňa. Öz ýurtumyzda iş tapmaly. Öz ýurtumyzda watandaşyny özi bary-ýogy dört-beş million bir nüfus bar, nüfus sany bar. Ýöne Türkmenistan dünýä boýunça dörtünji ýerde baýlykda durýar diýýär. Ýer üsti, ýer asty baýlyklarymyz, rezerwimiz bar. Näme üçin? Näme üçin bizleriň adamlar daşary ýurtda köpüsi işlemäge gidýär, köpüsi ine naýomny bolup urşa gidip dur. Neželi şu zatlara kellemiz işleýän ýok. Näme üçin bu zatlar bolup duran dep sorap bir e, özümize bir aýna garap hiç bolmasa bir özümize başga birine aýdyp bilmesem, başga birine derdimizi aýdyp bilmesem hiç bolmasa bir aýna garap Bir özümize aýdyp, aýdyp bilmeýämizmi? Näme üçin bizler buň ýaly sygan ýaly her ýerde ýaýylyp gitdik? Näme üçin türkmenler her ýerde, Türkmenistanyň watandaşy her ýerde iş agtaryp, iş gözlände gul bolup ýördi? Neželi aýdyp bilmeýäs biz? Neželi bu soragy bermek kyn? Sahadypa näme boldy? Düşünem ýok. Umida hanym öz watandaşlyk borjuny edip dur, bu zatlary žurnalistler habar bermeli aslynda. Bu zatlary žurnalistler birinjiden habar bermeli dogry sag boluň ildeşim aýdyp geçdiňiz. Soňam ýurtuň içinde telewideniýalarda bu zatlar aýdylmaly. Ine şunça şunça ildeşlerimiz gitdi, öldi. Ine şu enesine atasyna baş saglyk dileýäsde. Ine Türkiýede ýaşaýanlar bilýä bulardan bar naýomny gidenler. Köp adamlar naýomny urşa gidýärler bärde. Ýöne şular hem ekrana çykaryp aýdýarlar. Ine şu şehit boldy şu ildeşimiz dep. Ýa bizleriňkiler näme adam dälmi? Näme üçin adam ýerine goýmaýarlar bizleriň adamlarymyzy, halkymyzy? Bagyşlarsyňyz jaň geldi. Bizim şunday baýlykymyz bolupam, amma biz ýurt daşynda birisiniň öýünde hyzmatçy. Ine, dogry ýazdy ildeşimiz. Näme üçin? Näme üçin? Hemme zat özümde diýe, özümde. Hawa. Sen meniň adresimi näme iş etjek? Ha? Döwlet ýok ol ýerde nädip telewizorda aýtdyrsyn bir topar jenaýatçylar. Sag bolsun. Gözi açylan, aýdynlanan ildeşlerimizem bar. Bolup duran zatlaryň parhyna baryp duran ildeşlerimizem bar. Sag bolsunlar. Diňletmeli Burju ildeşimiz. Diňletmeli. Ene-atalar toplanyp, ine şu ildeşlerimiz ine bir ýyl, iki ýyl geçenlerem bar. 2023-de ölenler bar, 2024-nji ýylda, ýylyň başynda ölenler bar. Şu adamlar toplanyp, näme üçin bizleriň çagalarymyz öldi? Hany bizleriň ýurtumyz garaşsyz, hany bizleriň ýurtumyz bitarap, näme üçin bizleriň çagalarymyzy urşa ugratdyňyz? Diýip, ene-atalar toplanyp barmaly. Bu bilgi 1% prosenti ýüzde noldur. 90 dokuzy bilmeýäris. Hawa ine şu gün hazir hazir geldi habar. Men sizler bilen çykyp paýlaşyn dedim. Belki tanaýanlaryňyz bardyr, obadaşyňyz, garyndaş doganlaryňyz bardyr diýip paýlaşyn dedim. 170 sany bärde az telefonda görkezip bilem ýok. 170 sany ildeşimiz bar. Uruşda hazir. Ine şu HSM Telegram kanaly, belki şuny ýaly görkezsem bolar ine şurada ine. HSM Telegram kanalda e, gelen statistika ine. Russiýanyň ýaragly güýçleriniň düzümindäki halkyna hakyna tutulan türkmenistanlylaryň sanawy belli boldy. Russiýanyň harby güýçleriniň düzüminde 20 ýaşdan 61 ýaşa çenli azyndan 170 türkmenistanly bar. Olaryň azyndan 27-siniň ölendigi paýlaşylan hasabatda görülýär. Ukrainanyň Haçu žit, Ýaşamak isleýärin, proýekti 200-e ýakyn Türkmenistanyň halkyny Türkmenistanyň hakyna tutma esger höküminde Russiýanyň Ýaragly Güýçleriniň düzümine çekilmegi türkmen hökümetiniň gyssagly ele almagy önemli meseledigini ýatladýar. Ine. Şurada ildeşlerimizin yazan kommentariýalaryny okap geçin. Bir ildeşimiz ýazypdy, Gelejekde ukrain-türkmen döwletara gatnaşyklary nähili boljak? Muny hiç kim pikir edenokmyka? Ýene bir sany ildeşimiz ýazan, Içinde 2003 ýylynda doglan oglanam bar eken. Ene-atasy nirä seredýär bu ýaş çaganyň? Türkmeniň isleýi bilen bolýan zat barmy näme? diýip ýazan bir ildeşimiz. Arslan bärýe gelip ejeňkini magtap oturma. Bolýamy? Eje bärýe gelip ejeňkini porsady oturma. Sen ejeňkini iskamak zorunda däl. Bu zatlary aýtmak bolmaýar eken ildeşler. Özleri habar çykartmaýarlar. Özleri habar çykarmaýarlar. Ýöne bizler aýtsak, bizler aýdan wagtymyz bizler aktiwist bolýas, bizler watan dönügi bolýas, watan satan bolýas. Men bärýe çykyp watandaşlyk borjumy ýerine ýetirip otyryn. Sen aýdyp bilmeseň, ýene biri aýdyp bilmese biri aýtmaly bu zatlary. Hapa söz ýazyşmaň ildeşler, haýyş sizlerden. Bir ölüm habaryny aýdyp otyrys, gynançly habar aýdyp otyrys. Belki garyndaş doganlary bardyr ildeşlerimiziň, ene-atasy bardyr, izde oturanlar bardyr. Men şuny bir uçuryn. Tm Limited ony Nury Annaýewa gidip sora. Bärde Nury Annaýew hakynda, başgalar hakynda gürrüň gidip duran ýok. Bärde ölen ildeşlerimiziň ady, familiýasy okaldy, şular hakynda gidip dur. O baýdak depelenýärmi, başga zat depelenýärmi, o özleriniň problemasy. Git olardan sora. Meniň işim ýok bu zatlar bilen. Men garyşmaýan oňa. Ölmän galanlarda okap geçseň aha men şuna indi şuňa okajak bolup otyryn. A-dan Z-ye çenli ildeşlerimiziň adyny familiýasyny okaýyn. Ýyly hökman däldir. Abdullaýew Nuruddin, Agaýew Kakajan, Akmammedow Çaryýar, Akmamedow Annamammet. Akmuhammedow Sylap, Akmyradow Döwlet, Alemow Döwletgeldi, Allaberenow Babakuly, Allakow Agamurat, Amandurdyýew Amandurdy Seremowiç, Amanali Amanlyýew Nurmuhammet, Andagurbanow Fýodor Sergeýewiç, Adnaniýazow Murat Hemraýewiç, Annaýew Azatmurat, Atajanow Zafar, Atajanow Tirkiş, Atdaýew Maksat, Ahmetçin Rinat Rawelewiç, Aşyrow Saparmyrat Beşimowiç, Babaýew Arslan, Babahanow Ýazmuhammet, Bazarbaýew Reýimbaý, Bazarow Akmuhammet, Bazarow Suhrap Rozykulyýewiç, Baýjanow Alekseý Ýakubowiç, Baýramow Baýram, Baýramow Öwezgeldi Beşimowiç, Baltaýew Baýram Işankulyýewiç, Batyrow Ýazgeldi, Bekkuzarow Alsamas Ruslanowiç, Bedekow Bedekow Mamet, Berdiýew Ýazmyrat Agageldiýew Agageldiýewiç, Berdiýew Didar, Welihanow Meret, Welmuradow Ismoil Udaýewiç, Woýnow Woýnow Albert Walerýanowiç, Wolçemiç Sergeý Aleksandrowiç, Gaýnanow Ilham Ibragimowiç, Gatiýew Batyr, Gafarow Farhat, Geldiýew Konstantin Mihalowiç, Gokiýew Ýagşygeldi Ibra Ibraýmowiç Ibraýmowiç, Golowaş Aleksandr Wladimirowiç, Görek Göreklät Wladimir Nikolaýewiç, familiýalaram bir farkly-farkly değişik familiýalar. Goşaýew Beýenç, Goşjanow Murat Gurban Gurbangeldiýewiç, Gulmadow Aryf, Gurbanow Gurbangeldi Maşetdil Maşetdil Dimowiç, Gurbanow Beýenç, Gurbanow Serdar, Gyllyýew Merdan, Jepbarow Batyr, Jumaberdiýew Ilaman Kakabaýewiç. Ildeşler tanaýanlaryňyz bar bolsa ýazyp geçseňiz bar tanaýas diýip ýazsaňyz. Nirde uruş bolan? Ildeşimiz Russiýadan Ukraina giden ildeşlerimiziň ady familiýasy okalyp duran. Ýaňa başda gepleşigiň başynda ýaýynyň başynda ölenleri 27 sany ildeşimiz ölen şularyň ady familiýasyny okap geçdim. Ölmüşmi? Ýok bular häzir 170 ildeşimiziň ady familiýasy bar. Şularyň içinde 27 sanysy ölen. Häzir goşup okap otyryn çünki gaty meýde ýazylan kiçi ýazylan aýryp bolmaýar. Wagt köp gerek bolýar. Şonuň üçin ölenlerem bar şularyň içinde. Hemmesini obşi okap otyryn. Gurbanow Beýenç, Gurbanow Serdar, Gyllyýew Merdan, Jepbarow Batyr, Jumaberdiýew Ilaman Kakabaýewiç, Juma Jumaýew Azat, şuny ulaltyryn. Jumaýew Azat Orazjumaýewiç, Jumakulyýew Ýusup, Jumatow Zuraf, Dawletow Gahraman, Dollyýew Gurbannazar, Durdyýew Amangeldi Amanmuhammedowiç, Egembergenow Gurban, Egenmedow Beki, Ýerimin Ýewgen Ýewgen Ýurewiç, Žitkow Ruslan, Žurawlýow Ýuriý Anatolýewiç, Zaharow Aleksandr Aleksandrowiç, Ibragimow Rasul Magomedowiç, Iwliýew Wladimir, Izatow Teýmur, Iskenderow Aziz, Işjanow Timur Atahanowiç, Işankulyýew Aziz Akmyradowiç, Kadyrow Ruslan Weliýewiç, Kakajanow Sapa, Kerimow Annagurban. Kaflanow Islam Ali Aligeýdarowiç. Kerimow Wepa. Koninenko Aleksandr. Korolskiý Klimint Klimentiý Aleksandrowiç. Kriwopal Kriwolapow Pawel Aleksandrowiç Alekseýewiç. Gurbanow Nurgeldi. Guruç Boga Guruç Bogdan. Nähili familiýa, nähili at? Nire, haýsy millet düşünip bilemok. Guruç Bogdan. Afgan bolup biler. Gutlymuradow Akmyrat. Kiýasow Kadyr. Lomakin Witislaw. Lubnin Wladislaw Aleksandrowiç, Andreýewiç. Lukmanow Ilýa Abdurahmanowiç. Mamedow Nowruzali Kurbanaliýewiç. Mamedow Söhbet. Umida hanym Ukraina garşy urşa gönderilenlermi? Gönderilenler naýomny gidenler. Leýla hanym. Uruşdan ölmän dönenler. Ýok, uruşdan ölmän dönenler däl bu ildeşimiz. Häzirem uruşda bular. Ölenleriň adyny familiýasyny okap geçdim ýaňa başda ýaýynyň başynda. Bu ne bu ne üçin okul Uruşa giden ildeşlerimiziň ady familiýasy belki tanaýanlaryňyz bardyr. Kim bu ady okalanlar arada aýdýan aýdan. Ildeşlerimiz bu Türkmenistandan bizleriň ildeşlerimiziň Rossiýadan Ukraina ugradylan naýomny ugradylan däl naýomny giden ildeşlerimiz 170 sany ildeşimiz şunuň içinde 27 sanysy ölen. Ýaýynyň başynda ady familiýasyny okap geçdim. Umida hanym meniň kardeşimniň oglunyň ölüsi geldi. Onuň familiýasy ýok. Taňrybergenow. Bardyr, bardyr. Bardyr, amma neçenji ýylda öldi. Eger bu ýyl ölen bolsa, haly ady familiýasy çykmady Leýla hanym. Çünki bular 2023 bilen 2024-nji ýylda ölenleriň ady familiýasy. Gözlügi takaýmda hanym görünmeýän bolsa. Gözlügimi az tapam ýok. Dogry aýtdyňyz-da ýöne tapam ýok az şuny. Kyssaly çykdym. Ne olmuş meniň adym ýoga. İşte onlara neden izin vermişler diye çok üzülüyorum işte. Menem şunu aýdyp otman. Nirde bu Türkmenistanyň konsuly, Rossiýada Türkmenistanyň konsuly näme üçin bu zatlara seretmeýär? Konsul dedigiň Halkyň pulundan aýlyk al otur. Hazynanyň, bizeriň baýlyklarymyzdan, bizeriň hazynanyň pulundan aýlyk alyp işläp maşgalasyny bakyp oturan adamlar. Näme üçin bizeriň halkyň habaryny almaýalar? Näme üçin bu zatlar bu adamlary naýomny edip urşa ugradýalar? Näme üçin muňa ýol berýäler? Sag boluň Muhammet. Diktatordan gorkan adamlar uruşdan gorkmaýandyr. Ine. Ine gaty gowy zat aýtdy. Diktatordan diktator diýeňizde aslynda diktator diýen zat bambaşga o diktator däl o. Şundan gorkýaňyz ýöne uruşdan gorkmaýaňyz. Gaty bir gyzykly bir nämemiz bar bizleriň jemgyýetiň. Senmi iberdin? Ha men iberdim aha. Of. Ýakynda aprel aýynda geldi ölüsi. Ine. Konsul özi izin bermeýä bolsa edip bilmezdi. Konsul izin bermeýän bolsa bunuň ýaly statistika gelmezdi. Bizeniň ildeşlerimiziň hemmesiniň konsulda gidenleriň ady, familiýasy hemmesi bar. Watandaşlyk almak üçin gidenler. Ildeşimiz. Haçan gördüňiz? Birinjiden şu oruslaryň aýdan gepiniň bir sözüniň dogry çykanyny. Gol çekdirýärler. Şunuň ýaly edip gol çekdirip köp ildeşlerimiz ine habarlarda geldi. Näçe gezek şuny okap geçdik bize. Gol çekdirip gys gynamalary podwallarda ýatyryp gynap gol çekdirýärlermiş. Watandaşlyk berýäs, soňam şu Rossiýanyň graždanstwa nämesinden peýdalanyp bilýäň, hemme zatyndan peýdalanyp bilýäň dep gol çekdirýärlerden urşa ugradýarlar. Pul berýäs dep. Bizeriň halkymyz pahyr näme etsin? Ýurtda iş ýok. Ýurtda çagasyny bakmaga ýagdaýy ýok, güçi ýetmeýär. Ine şunuň üçinem ine şu bolup duran zatlar hazir ine. Naýomny gidip urşa ölüp duran ine ýaşajyk oglanlar 2002-nji ýyl oglan ölen. Nirde bunuň ene-atasy? Parahat ildeşimiz konsul nirden bu zatlary bilmeli. Şurada bir ildeşimiz e, täzeldenden okap geçäý dep ýazan. Kyn görmeseň täzeden oka. E, ölenleriň adyny familiýasyny okaýan ildeşimiz. Aýnan şondan sürünipmiz beçelerimize zar. Ene. Ah, berdem, berdem, näçem bir sessiz-sessiz ildeşlerimiz ölüp gidip otyr. Günde bolmasam gün aşa habar alyp durus. Näçem bir ildeşlerimizi öldürdiler, özleri ölüp kesel bolup ölenler bar. Kimsesizler mezar doldy ya Türkiye'de. Türkmenlerden. Ýalan bolsa ýalan deňleýler Türkiýede ýaşaýan ildeşlerimiz. Bolýa, okaýyn. Ildeşlerimiz haýyşy bilen okaýyn. 27 sany ildeşimiz bar. Birinji öleni 2023-nji ýylda. 2022-nji ýyl, 23-nji ýylda ölen 2002-nji ýyl ildeşimiz. Ýaşajy çagaly bu. 23 ýaşynda. Häzir 23 ýaş bolýardy, ýöne 21 ýaşynda ölüpdir. Andaniýazow Murat Hemraýewiç. 2023-nji ýylyň 11-nji ýanwar noýabrynda ölen. 2024-nji ýylda ölen ildeşimiz. 83-nji ýyl doglan. Ýalňyşmaýyn. Bärde ýaman kiçi ýazylan üçin ýalňyş familiýa, at familiýa aýtmaýyn. 83-nji ýyl. Annaýew Azat Murat. 24-nji ýylda ölen. Sentýabryň ýigrimesinde. Segseninji ýyl doglan ildeşimiz. Bazarbaýew Reýimbaý. 24-nji ýylyň fewralyň 24-nde ölüpdir. 74-nji ýyl doglan ildeşimiz. Baýramow Öwezgeldi Bäşimowiç. 24-nji ýylyň ýanwaryň birinde ölen. Ýanwaryň 23-ünde ölen, birinji aýyň. 72-nji ýyl doglan ildeşimiz. Gökiýew Ýagşygeldi Ibra Ibraýymowiç. Gökiýew Ýagşygeldi Ibraýymowiç. 24-nji ýylyň 13-nji awgustynda ölen. 78-nji ýyl doglan ildeşimiz. Egembergenow Gurban. 24-nji ýylyň 25 fewralyň 25-inde ölen. 79-njy ýyl doglan ildeşimiz. Kerimow Annagurban. Maýyň 13-ünde 24-nji ýylda ölen. 72-nji ýyl doglan ildeşimiz. Gurbanow Nurgeldi. 24-nji ýylyň oktýabryň 15-inde ölen. 79-njy ýyl doglan ildeşimiz ýene bir sany. Mamedow Nowruzali Gurbanaliýewiç. Martyň 12-sinde 2024-nji ýylda. 81-nji ýyl doglan ildeşimiz. Moşaýew Parahat Döwletmyradowiç. 24-nji ýylyň. ýanwaryň 31-inde ölen. 88-nji ýyl doglan ildeşimiz Nagimow Rüstem. 24-nji ýyl sentýabryň 27-sinde ölen. 76-njy ýyl doglan ildeşimiz Nyýazow Kamyljan Ereşowiç. 24-nji ýyl 11-nji noýabrda ölen. 95-nji ýyl doglan ildeşimiz Nurmuhammedow Wýaçeslaw. 24-nji ýyl 20 ýanwaryň 25-i. Ýetmişinji ýyl doglan ildeşimiz Rejepmuradow Bekmurat. 24-nji ýylyň fewralyň ýigrimesinde ölen. 98-nji ýyl doglan ildeşimiz Rozyýew Nikita. 24-nji ýylyň apreliň, ýok, martyň on dokuzy, üçünji aý martyň on dokuzynda ölen. Seýidowa Umida. 83-nji ýyl. 24-nji ýylyň apreliň dördünde ölen. Rossiýa Rossiýadan urşa giden ildeşlerimiz. Bir minut ildeşler, şuny men bir tagta samolýota mindirin. Meni ýene nerwim oýnamaga geldi biri. Seýidow Beýenç, 93-nji ýyl. 24-nji ýylyň apreliň 24-nde ölen. 74-nji ýyl doglan ildeşimiz Töräýew Ýazmyrat 24-nji ýylyň 8-nji awgustynda ölen. 87-nji ýyl doglan ildeşimiz Fadeýew Maksim Wiktorowiç 24-nji ýylyň 16-njy sentýabrynda ölen. 67-nji ýyl doglan ildeşimiz Haýytbaýew Pirnepes 24-nji ýyl 7-nji aýyň 12-si 2002-nji ýyl ýene bir sany ýaş oglan Hakyýew Azatjan Jorakulyýewiç 24-nji ýylyň ikinji ikinji aýy bolsa fewralyň 22-sinde ölen. 88-nji ýylda doglan Hallyýew Toýly Kiýazowiç 24-nji ýylyň 9-njy sentýabrynda, ýok, 4-nji sentýabrynda, 9-njy aýyň. 95-nji ýyl doglan ildeşimiz Hojyýew Murat 24-nji ýylyň dekabryň on birinde ölen. Aleýkim salam. Hoş geldiňiz täze gelenler. Apa näçe kişi diýýär? 170 kişiden 27 kişi ölen ildeşler. Ýunus Hudaýbergenow. 170 kişi şu ýerde. Şundan 27 sany ildeşimiz ölen. Aleýkim salam. Köpüsini okap ýetişmedim ildeşler. Şu ölenleriň ata-enesi aýaga galsyn. Menimçe çagalaryny şu hala getirmegine kim sebäp boldy? Şu Rossiýa gitmeye iş üçin bolsun, okuw üçin bolsun fark etmez kim sebäp boldy, kimler sebäp boldy? Näme üçin bize ýurt daşyna çykýas, näme üçin bize çagalarymyzy taşlap ine bärdem Türkiýedem uruş bolmasam günde bir ildeşimiz topraga gömülip otyr. Salam nirde ölen Rossiýadan Ukraina savaşmaga giden ildeşlerimiz ölen. Maýa. Ne olmuş bunlara nasıl ölmüş? Ildeşler Rossiýadan naýomny bolup Ukraina urşa giden ildeşlerimiz 170 sany ildeşimizden 27 sanysy ölen. Bulam geçen ýyl ölen statistikasy. Hazir bu ýyl 25-nji ýyldam ýene kim bilsin näçesi öldi al onuň statistikasy gelmedi. Bu ine 23 24-nji ýylda ölen ildeşlerimiziň ady familiýasy. Näme üçin bu zatlar Türkmenistanda aýdylmaýar? Näme üçin bu zatlar habar berilmeýär? Näme üçin bu zatlar habara çykmaýar? Batyr para üçin gidenler. İşte menem şuny aýdýan. Näme üçin para üçin gidýär? Näme üçin bizler baý döwlet bolup, näme üçin bizleriň ildeşlerimiz pul üçin urşa gidýär? Näme üçin urşa gidýär? Bir sorag beriň özüňize. Näme üçin bizler baý döwlet, birem garaşsyz, bitarap döwlet, näme üçin bizleriň ildeşlerimiz urşa gidýär? Näme üçin muňa ýol berýärler? Hökümet muňa ýol bermeli däl-ä, näme üçin bize, näme üçin diýende bize garaşsyz-a. Hany garaşsyz bolsak, hany bize bitarap bolsak, näme üçin bizleriň ildeşlerimiz urşa gidýär? Batyr, Döwlet gitmedi, insan gitdi diýýär. Insan döwlet dälmi? Döwlet bo e, adam bolmasa döwlet bolýarmy? Bizler bar, halk bar, adam bar, döwlet bolýar. Şuny bilmeýäňizmi? Döwlet adamdan, halkdan ybarat. Bizler bolmasak nirden döwlet bolsun? Ýok adam gitdi diýýäňiz döwlet gitmeýär. Döwlet näme? Halk näme? Döwletden ybarat bolýar halk. Ýagny halkdan ybarat bolýar döwlet. Ýalňyşdym. Insanlar baý emes. Näme üçin baý emes? Hany bizäniň ýurdumyz baý-a, baý döwlet bu. Bizler baý emes artyk baý bolsak iş bilen üpjün ederdi ýaş beçeler ölmezdi. Jemal ildeşimiz gaty gowy zat aýdyp gitdi geçdi. Bizler baý bolmasak näme üçin unda goşa dyrnak içindeki prezidentiňiz arkadagyňyz hemme ýere çykyp bizler dünýä boýunça dördünji ýerde durýas baýlykda diýýä. Hü? Hökümet özi iş bilen başagaý. Olar halky nädip talamaly, nädip öldürmeli onuň peşinde. Ah. Sag bolsun ildeşimiz gaty dogry aýdyp geçdi. Sen dogry aýdýaň ýöne ol politika düşünmezler. Näme diýjegimi bilemok saňa indi. Ýagny ildeşimiz politika diýmek, ýagny syýasat diýmek, sen doglup ölinçäň sen syýasatyň içinde. Sen iste gir, iste girme, sen bu zatlara goşul, goşulma, o hiç bir nämesi ýok. Sen syýasatyň içinde. Tim bolýa Türkmenistan diýen ýurtda sen syýasatyň içinde ýaşaýaň. Hawa, petrol köp, gaz köp diýýärler. E hany onda o pullar? Näme üçin şu bar ýok bir 3-4 million halk bar. Näme üçin şuny bakyp bilmeýär? Bizler ine Türkiýä gelip işleýäs. Ýöne Türkiýe bizleriňki ýaly baý däl. Bularyň nufusy hem köp, bizleriňki ýaly az däl. Ýöne bizler hem bakyp otyr şu ýerde. Bizler hem şu ýerde obespeçit edip otyr. Bizler şu ýerde işläp, şu bizleriňki ýaly baý däl, garyp ýurtda işläp, bizler çagalarymyzy bakyp otyrys. Ýok, Batyr, men daşoguzly däl, men çarjowly. Şu 80 89 million halky bar şu ýerde. Plus bizerem bärde. Bizleri hasaplan hasaplamaýarlar. Özüniň halky 89 million. Bizleri hem hasaplasa, e, Daşaýewden gelenleri. Почти 90 neçe million halky bar. E, şular bizleriňki ýaly, e, bizleriň toprakymyz ýaly baý toprak däl. Bizlerde altyn, e, altyn diýen, altyna barabar topragymyz bar. Neftimiz bar, gazymyz bar, dünýä boýunça dörtünji ýerde durýar diýýäs. Ýöne näme üçin bizler ýurt daşyna çykdyk? Näme üçin bizler çagalarymyz, maşgalamyzdan aýrylyp, näçem bir maşgalalar aýryldy. Çagalar ýetim ösüp otyr. Çagalar enesi, atasy söýgüsini görmeden ulalyp otyr. Adamlar ine ýaşajyk oglanlar 2002, 2003 doglan oglanlar razyn adyny, familiýasyny okap geçdim. Ine şular Okuwa dep gidýärler köpüsi. Köpüsi okuwa dep gidip, mejbur işlemeli bolýarlar, maşgalasyny bakmak üçin. Ine şuny ýaly gidip, urşa gidip otyrlar ine. Aýdýarlar ine köpüsi az ýazdyňyz. Eh, döwlet gitmedi, adam gitdi diýýär. E, adam gitse adam, ýani şu döwlet şular mejbur gidýärler. Çünki ýurtda pul ýok, ýurtda aç. Çagalar aç. Çagalaryň garnyny doýuzmak üçin, ýaşatmak üçin şular daşary gitmeli bolýarlar. Batyr. Maňa adam gerekmi men öz güçüme ynanýan. Men ýalňyş iş edem ýok. Ýalňyş ýola girem ýok. Ben konstitusion hakkymy ulanýan. Bu zatlary aýtmaga sen bir ýönetimden nägile bolsaň bu zatlary aýtmaga ha seniň hakkyň bar. Konstitusiýada ýazylan. Jan dogan. Sadece Türkmenistan Konstitusiýasynda däl, bütün dünýä insan haklary Konstitusiýasynda ýazylan, kim bir döwletde ýaşaýan adam, watandaş, şu döwletinden nägile bolsa, bu zatlary aýtmaga haky bar. Imperiýa dagamasa oňa ses çykartmana gorkýalar. Allaň izni bilen imperiýalar dagar. Garaşyp oturalymda dogan. Wah aýtdyranokla. Ildeşimiz toçka goýlan ildeşimiz. Sen konstitusion haklaryňy bilseň aýdyp bileň. Aýtdyran ýok demäge hiç kimiň haky ýok. Seni agzyňy ýapmaga hiç kimiň haky ýok. Prostoý sadiýa işe girseň manat istemediler. Dollar istedi. Diplomyň bolandaýam işe girseň pul. Ine, ildeşler, bu zatlary men ýazam ýok, men aýdam ýok, ine ildeşlerimiz ýazyp otyr. Şu zatlary her kim özüne sorap berse, näme üçin bize daşary ýurtda işleýäs? Näme üçin bize çagalarymyzdan, maşgalamyzdan aýry? Näme üçin bu gül, bu günlerde ýaşap ýörüs dep her kim özüne hiç bolmasa sorap berse. Kızım canına sawap hiçbir şey yapama. Hiçbir şey yapamamız dep otursak oturaverelim-de ildeşler. Oturalım-da. Maňam köp zarar geldi. Şu elimi daşyň aşagyna koýanym üçin menem köp zatlar gördüm. Köp zatlar ýaşadym beş ýylyň içinde. Oglumy türmä atdylar nähak töhmet bilen. Gaty köp kynçylyklar gördüm. Men ýene-de yzyma gaýdam ýok. Gaýtjak niýetimem ýok. Näme üçin diýende, häzir men gynalsamam, men gyn günde ýaşasamam, ertir meniň çagalarym, meniň agtyklarym gowy günde ýaşasyn diýip men bu zatlary edip otyryn. Sizleriň çagalaryňyz, sizleriň nesilimiz, bütün halkymyz gowy günde ýaşasyn diýip men bu zatlaryň içine girdim. Düşünip bilýän bolsaňyz. Oglumy üç ýyl türmä atdylar, az oglum ýatyr ine bir ýarym ýyl boldy. Näme üçin? Oglum maňa, Ene Türkmenistan gowy däl, gowy ýaşar ýaly bolan ýok. Dep surat, wideo ugradany üçin, o gije çöreke oçra duranlaryny, paýoka duranlaryny ugradany üçin meni oglumy nahak töhmet bilen türmä atdylar. Ýene-de men yza gaýdam ýok, gaýtmak niýedimem ýok. Gaýtmajak. Çünki hazir men sesimi çykarym yza gaýtsam meniň agtyklarymam gelip meniň ýaly ine bärde Türkiýede gul boljak. Men bularyň gul bolmasyny isleýän ýok meniň neslimiň. Men gorkyn, goňşym gorksun, bu goňşym korksun da sesimi çykarmay oturaweraly. Hemmämizem gorkakda. Ýurt elimizden gitsin. Ýaşar ýaly ýurtumyz galmasyn. Bir tarapdan kitaýlar bassyn, bir tarapdan ruslar bassyn. Şunuň ýaly bolup otyr hazir. Aýna, sen ýanmasaň, men ýanmasam kim ýa ýakdylar bu dünýaýy. Hawa. Men sesimi sen ildeşlerimiz aýdýar, sesiňi çykarma, sesiňi çykarma, men saňa gynalýan. Gynalmaň maňa ildeşler, maňa gynalmaň. Gynalmaň maňa. Meniň bolanym boldy. Meniň gelejegim dogry bir durmuşda, bir kanuny döwletde, adalatly döwletde ýaşasyn. Abla sen bırak bu işleri vazgeç vatanımızda yaşamak gül ýaly. Gaty görem yok. Gaty görem yok ildeş. Dogrudyr. Belki sen gowy günde ýaşaýadyr, ýaşaýansyňdyr. Ýöne bizler gowy günde ýaşamyz ýok. Gowy günde ýaşan, ýaşamanymyz üçin şöyle çykyp janymyzy ýakyp otyrys. Ölen ildeşlerimiz adyny familiýasyny okyp otyrys. Çünki janym ýanýar, menem bir ene. Meniňem iki sany oglum bar. Menem bir ene bolanym üçin janym ýanyp şu zatlary aýdyp otyryn. İşte böyle yaptılar. Beş velayet bir bolsa her şey gül bolady. İşte beş velayet etip böldüler dan adamlara ne şunday etip agzaly etdiler ildeşimiz. Yok sen Lebaply, yok sen Daşoguzly, yok sen Çärjewli, ýene bilmän bir ýerli dep, mine şuny ýaly edip agzaly etdiler. Ýaýyna gelmek isleýän ildeşimiz barmy? Ýöne prowokasiýa etseňizler aýyryp taşlajak ekrandan. Eger şu temalar hakynda gürrüňdeşlik etjek bolsaňyz alaýyn ekrana. Az bir bulunsa her şey gül olacak. Ama sen yek ne yaparsın canım ablam. Meni alyň beş minut. Aljak bolaýyn ildeşimiz. Maňa dawete iberip bilseňiz dawete iberiň. Leýla hanym. Men sizi tapyp bilemok bärde. Sesimizi çykarmaýyn otursak bu günümizdenem beş beter boljak. Maňa o akyllary bermeňle ildeşler. Ýok sen onuň ýaly boljaksyň, ýok sen munuň ýaly boljaksyň. Boljagymyz boldy uje. Ine 27 sany ildeşimiz näme ugruna gitdi ne? 27 sany ölen ýaşajyk oglanlar näme ugruna gitdi şular? Hı? Bularyň hasabyny kim bermeli? Kim bermeli şu oglanlaryň, ýaşajyk oglanlaryň hasabyny? 27 sany adamyň, watandaşymyzyň hasabyny kim bermeli? Merhaba konu ne abla? Merhaba konu e, ildeşimiz merhaba. Konu Rossiýa, Rossiýadan Ukraina giden naýomny ildeşlerimiziň ölenleriň adyny familiýasyny okap geçdim. 170 sany ildeşimizden 27 sany ildeşimiz ölen. Şularyň adyny familiýasyny okadym. Abdulla bilen Alişer nirdeke? Ildeşimiz 77 77. Bizler adwokat däl. Abdullanyň Alişeriň adwokaty däl. Ony biljek bolsaň ana konsul bar Türkiýede. Türkmenistanyň konsuly. Ana jaň et, gidip sora. Şular aýdar. Çünki bularyň hemme zatdan habary bar. Etmejek däl. Men oýun üçin janly ýaýyn açam ýok. Umyda hanym men başga ýere girip ketdim diýdi. Ildeşimiz bize şirket däl. Şirket däl bu. Bärde ölen ildeşlerimiziň adyny familiýasyny okap geçdik. Salam tema näme? Häzir gysdaly Telegram hsm Telegram kanalyna habar geldi. Rossiýadan Ukraina ugradylan naýomny ildeşlerimiz naýomny edilip ugradylan ildeşlerimiziň ölen ildeşlerimiziň adyny familiýasyny okap geçdik. 170 sany ildeşimizden 27 sanysy ölen. Bularam 2023-nji ýyl 2024-nji ýylda ölen ildeşlerimiz. Ýöne bularyň statistikasy hiç ýerde aýdylmaýar. Türkmenistanda hiç bir habar kanallarynda ýa-da Watan habarlarynda hiç bir ýerde aýdylyp geçilmeýär. Bir ýyl bolup geçen. Kimden geldi istoçnik kim? Dur az men saňa aýdaýyn kimden gelenini. Istoçnik Haçu žit nokta kom. Bärde ýene. Ine şurada görünýärmi ýokmy bilmeýän. Ine şu ekran. Şurada ýukarda ýazylan. Naýomniki Rossiýska Federasiýa Publikuýem spisok naýomnikow Rossiýska Federasiýa iz Türkmenistana. Ýalandyr şol. Ha, seniňki dogry. Hany sen dokazat et onda. Seniňki dogry bolsa. Ýalanmy 170 adam gideni. Iň kiçisi 20 ýaşynda. Iň ulusam 61 ýaşynda ildeşlerimiz. Bu at familiýalar unda ýalan özünden uýdurylyp tapylan at familiýa munda. Aý seniňki dogry bolsa onda çykar sen seniň statistikaňy göreli. Ýalanmy Rossiýadan urşa gidip oturanlar. Şolaryň urşa gitmegine kim günäkär? Mümkin bolsa aýdyp geçiň haýyş. Şularyň urşa gitmegine häzirki režim günäkär. Näme üçin ýurtumyzda iş ýok? Näme üçin ýaş-ýaş oglanlar ölüp otyr? Näme üçin bular iş gözleýinde Rossiýa gidýärler? Çagasyny, maşgalasyny bakmak üçin bularyň kontraktyna gol çekýärler, naýomny bolup. Näme üçin? Çünki çagalaryna ýemäge zat ýok. Iş ýok Türkmenistanda. Çaga bakyp bilenler ýok. Bizler hany ine şurada ine 44 oturan ildeşimiz bar meni izläp. Biz garaşsyz, biz bitarap diýerler. Hany bu garaşsyz bitarap bolsa näme üçin Türkmenistanyň watandaşlaryny urşa ugradýarlar? Hany Türkmenistanyň Rossiýada konsuly? Näme üçin bu zatlardan habary ýokmy? Bu zatlardan habary bolmasa nirden geldi bu spisok? Hemme zatdanam habary bar. Hemme zat bularyň elinde aşagyndan geçýär. Häzirki režimiň hiç alakasy ýok ony nämä garyşdyrýaň bize bizeme işläp ýörüs. Ine sen az aýda otyrsyň Rüstem işläp ýörüs dep. Näme üçin işläp ýörsüň näme üçin öz ýurtuňda işleýäň ýok. Näme üçin Rossiýa gidip işleýäň. Näme üçin Türkiýä gelip işleýäs. Näme üçin çagalarymyzdan maşgalamyzdan aýrylyp bärýä daşary ýurtlara çykyp işleýäs. Hany bizler baý döwlet-ä, näme üçin biz daşary ýurta çykyp işlemeli? Hı? Näme üçin? Baý döwlet bolsak bizler öz ýurtumyzda iş tapylan ýok. Bir ýere işe girjek bolup bir biriniň kapysyndan barsaň bir kapydan bir edaranyň 3000, 4000, 5000 geçe pul soraýarlar. Näme üçin? Ha, Hudaýa şükür et, uruş ýok, çagalar rahat öýde. Uruş bolmany üçin ildeşlerimiz uruşa gidip ölüp ýör. Haý adamlar. Gaty sizem gaty görmäň, maňa gaty görme dep ýazýaňyz-a, sizem gaty görmäň. Ýöne bizleriň halkymyz ýaly jahil halk, bizleriň halkymyz ýaly şuň ýaly benjil halk bir ýerde hem görem ýok. Her kimem özüniň halkyny, özüniň milletini düşünýär. Ýöne bizleriňki ýaly, bizleriňki ýaly edip ýören hiç bir ýerde ýokdur. Sizem menden gaty görmäň. Sadece özüňiz düşünýäňiz. Uruş bolmagy üçin gidip ýörenler. Ine şu zatlary etmäge maňa mejbur edesizler. Sizler engel alyp sessiz sessiz almaga. İşte bak agzy birmi halk. İldeşimiz Cemal. Ee, aksaksız sürü bolmaz. Bir näçe sany dep hemmesini, bütün halky näme etmeli däl. Agzybir däl. Halkymyz muň ýaly diýmeli däl. Başda ýaňky ady familiýaly oka okaýan wagtym ildeşler bagyşlarsyňyz köp ýazanlaryňyzy okap ýetişmedim. Köp ýazanlar yzda galyp gitdi. Uruş bolanda kim bilen uruş edip bilýär? Deprem boldy. Uruş bolanda kim bilen uruş edip bilýär? Ha, berekella. Näme taýýarlygyňyz bar? Al ine uruşam boldy. Bolmasyn-da. Näme taýýarlygyňyz bar? Hany woýennyý podgotowkalaryňyz barmy? Nämeňiz bar? Uruş ýok, uruş ýok, uruş ýok diýýäňiz. Al uruşam bolan ýagdaýynda näme edip bilýäňiz? Gaty gowy sorag berdi ildeşimiz. Biraz akyl bar, mantyk bar. Biraz aýdan wagtyňyz düşünip görüň näme dep oturanyňyzy. Woýenny bar bir sany. Arkadagly bar Serdaryň. Arkadagly Serdaryň woýennyýa. Gahryman Serdaryňyz. Maňa woýenny bolmaga gerek ýok. Maňa ýol bermezem woýenny bolmaga. Serkerde başyňyz bar. Ildeşler soraklaryňyz bolsa beriň. Düşünjeleriňiz bolsa aýdyp geçiň pikirleriňiz. Bolmasa şurada jemleýin ýaýyny. Gaty uzyn boldy. Allahym uruş bolmasyn. Allahym korusun uruş bolmasyn. Uruş bolsa bilet alyp kaçadylar. Ah Cemal ildeşim ah. Uruş bolmasam kaça oturan aziz ildeşlerimiz. Her gün Aşgabada baryp görüň wiza alynýan ýere. Näçe adam näçe adam kaça otyr. Uruş ýok döwletde, uruş bolman döwletde şuny ýaly atyp kaçýalarmy? Umida salam Umida apa kandeksiz görünmediňiz köp zat kelleme geldi siziyem bir zat boldumy dep herne. Hä ildeşimiz intizar men bar men ýutubda postoýanno men Häzir bir wagt tapdym da bir iki günden bäri wagtym bar birazjyk janly ýaýyn açyp otyryn tiktokda ýöne men ýutubda ýutubda wideolarym bar kanalym bar taga kanal Türkmenistanyň aýal gyzlar arka arkalaşygy taga kanalym bar girip görüp bileňiz wideolarymy ýutubda Türkmenistan taga. HSM Türkmenistan kanalynda hem bar wideolarym. Konstitusiýa, Türkmenistan konstitusiýalaryny okaýan wideolarym bar. Şular hakynda geçirilen wideolar bar. Täze Türkmenistanyň meýilnamasy. Öňüne goýan maksatnamalary hakynda wideolarymyz bar. Türkmenistan HSM kanalynda. Girip tanyşyp bileňiz. Täze Türkmenistan öňünde nähili maksatnamalar, meýilnamalar goýan. Hemme zat ýazylyp düzüldi. Mehanizm işlenip düzüldi. Hemme zat taýýar. Şulary girip gyzyklanyp görüp bileňiz wideolarymyzy ildeşler. Men dogry köpden bäri TikToka çykam ýok, wagt tapam ýok TikToka janly ýaýyn açmaga. Ýöne wideolarym bar YouTubda. Hoş hoş bilemen her gün izlimen podpisny podpisany men hemmeňize Halmyrat aga Olýa apa hemmesine sag boluň ildeşimiz köp minnetdar. Ine şuň ýaly bilinçli ildeşimiz bolsa gaty begenýän aýdynlanan ildeşlerimize. Çünki hemme zat ine haçan düzeler Türkmenistan haçan näme bolar diýip köp ildeşlerimiz şuň ýaly sorag soraýada. Sen taýýar bolmasaň, sen aýdynlanmasaň, sen öz haklaryňy, hukuklaryňy bilmeseň hiç haçanam aýaklanyp bolmaýar, hiç haçanam ýurty düzeldip bolmaýar. Çünki gelip biri bizere bu zatlary edip bermez hiç haçanam. Bu hemme zat bizeriň elimizde. Seni GGM-de deport olajak diýýolardy. Meni deport etjek boldular ildeşimiz. Ýöne men önlemimi aldym. Men suda berdim meni deport etjek bolanlary. Dowernic berdim, wideo çekip hazyrlap goýdum. Maňa bir zat bolan ýagdaýynda kimden tutulmalysyny, kimden tutmalysyny bilýäňiz diýip. Men o zady nastoýaşiý wremýa çykyp aýtdym. Özümiň kanalymda, birnäçe kanallarda bu zatlary aýdyp geçdim. Meniň elimde dokumentim bar, men suda berdim, kim meniň kimligimi iptal eden bolsa. Bizleriň konsul we Türkiýäniň göç idaresi. Dogry dogry. Ýermekli awa. Bizde bizde halk az ondan peýdalanýarlar. Bizde halk az ondan peýdalanýarlar. Çünki işe ýaraýan halk ýagny ýurtda nähili desem ýurtda bagyşlarsyň ekonomikasyny ösdürjek işçi güýji ýurt daşyna çykdy. Ýurt daşyna çykdy. Köpüsi maşgalasyny hem alyp çykdy. Ýurt şu spesialny kysyp kysyp ekonomikasyny kysyp işsizlik şu zatlary näme güçe güçlendirdiler. Şonuň üçin hem şu iş güýji 20 ýaşdan 60 ýaşa çenli şu iş güýji ýurtdan çykmaly boldular mejbur. Ýurtdan çykmaly boldular. Çünki maşgala bakma, çaga bakma ýagdaý galan ýok ýurtuň içinde. Indi bärde ýazýanlar bar, gül ýaly ýurdumyz bar. Bu zat bularyň agzyna garamaň men bulara uje 5 ýyldan bäri bular bilen göreşip gelýän. 5 ýyldan bäri göreşip gelýän buň ýaly adamlar bilen. Belki ular bir kökejik ýep ýürýändir. O arkadagynyň kemik galyndy kemiklerini ýep. Ýöne biziň ýaly däl-ä. Şöyle Türkiýä işe dek çykyp gaýdanlar muň ýaly däl-ä. Çagalarymyzy goýup, ene mähri, ata mährisini berip, berip bilmän ýörýän ildeşlerimiz bar. Gijelerini aglap ýörýän. Ýalanmy? Näçe ýyllap çagalarymyzy görüp bilmän ýörýänimiz bar. Kiçijik wagty taşlap gaýdyp boýuň bilen deň yzyňa gaýdyp baran wagty. Bular prosta prowokasiýa etmek üçin gelýärler bäriýe. Çünki siňek gemrip ýürýärler. Doktor men seni nähili edip ýadymdan çykarypman bärde. Diňläp otur meni. Bolýamy? Meni diňläp otur. Ýalňyş bolsa ýalňyşmy? Näçe ýyllap ine 8 ýyl, 10 ýyllap işläp ýören ildeşlerimiz bar. Çagasyndan, maşgalasyndan aýra düşüp, näçe maşgala bozuldy. Näçe maşgala ine bärde ölüp topraga gömüldi Türkiýede. Hany şularyň çagalary? Hany şularyň ene-atasy, garyndaş-doganlary görüp bilýärmi şularyň? Görüp bilýärmi? Türkiýäniň topragynda gömülip ýatyr. Uruş bolmasa ýurtumyzda, asuda parahat bolsa näme üçin bu ýurtda bu adamlar gaçýar? Gelip bärde prowokasiýa edýäňiz. Utançsyzlar. Siziň garnyňyz dok bolan bilen meniň goňşymyň bu ildeşlerimiziň goňşularynyň garny aç bolsa, seniň ýaly garny seniň ýaly näme edip bilmese, näme etmeli? Ýok, asuda asmanymyz bar, gül ýaly ýurdumyz bar, ýöne garnymyz aç, işimiz ýok da oturmalymy? Mejbur çykyp gaýdýarlar. Mejbur çykýarlar ýurtuň daşyna. Köp ildeşlerimiz ine öýüni, maşynyny, nämesi bar bolsa satyp, ýok bolanlaram karz alyp, prosente pul alyp gidýärler. Ine. Men Kilyos'a ýakyn ýaşýaryn, türkmen mezarlyk doly diýýär. Dogry. Gaçyp mezarlary ýurt daşynda galýa. Ine, dogry ýazdy ildeşimiz. Gaçyp gaýdýas bärýä. Ine, jenazemiz ine başga ýurtlarda, topraklarda galýa. Ine şu ildeşlerimiz ine ölen ildeşlerimiz. Bu uruşda ölenler. Ýöne gel e, Russiýada ne ine ýakynda aly Kazanda bolan awariýa bolup iki sany ildeşimiz Ýaşajyk gyz ölen, awariýa bolup. Sadaja urşa gidip däl, şuň ýaly pul tapmaga gidip işläp ýören ildeşlerimizem näçesi ölüp ýörýär. Elbetde näçe aýal gyzlarymyz bozulyp gitdi pul diýip daşary ýurtlarda. Bardyr muň ýalyam. Bardyr. Ýöne meniň tanaýanlarymda muň ýaly hiç birinem görem ýok. Ildeşimiz. Bardyr dogrudyr. Her ýurtda hem bar ol. Bizim ýurtda aýrymçylyk edýär olam prezident. Hawa, şunuň üçin spesialno edýärler. Spesialno edilýär bu zatlar. Allah rahmet eylesin, mekany jennet bolsun. Sag boluň ildeşimiz. Şuň ýaly bilinçli ildeşlerimiz gelse gaty sevinýän. Sag boluň. Şu ýerde her kim öz Üzüntüsini şurada aýdyp geçse, şuň ýaly ildeşlerimiz ölüpdir. Näme sebäpden ölüpdir? Indi kim bulara sebäp dep aýdyp geçmeli. Bular geleden ýok gül ýaly ýurdumyz bar, ýok sen onuň ýaly, sen munuň ýaly. Bu ýylyň başynda öldüler türkde 30 oglan. Hawa. Arakdan ölenler. Türkmenistanda-da bozulan gyzlar häzir gaty köp, gaty köp bozulyp oturan gyzlar, özem ýaşajyk 13, 14 ýaşyndaky gyzlar. Çünki bularyň ene-atasy türkde, daşary ýurtda, türk demeýin, daşary ýurtda. Gyzlarymyz şuň ýaly göze ilen gyzlarymyz, owadanja gyzlar köp, köp şuň ýaly habarlar gelip dur. Hormatly ene-atalar, çagalaryňyza dikkat ediň. Ynamly adamlaryň elinde goýup gaýdyň çagalaryňyzy. Çünki köp habar gelip otyr şuň ýaly. Özem MHM-şnikler, polisler gyzlary şuň ýaly bozup ýörenmiş. Salam apa iyi ýaýynlar. Ýitip gitdiňiz. Men bar ildeşimiz. Men ýutubda ýaňy hem aýdyp geçdim. Gül ýaly ýurt bolsa ýollaryny we halkyna baksyn. Aýnan öýle dogry. Bu zatlara kellesi işlemeýär bularyň. Sadece halkyň hakyny ýemek, hazynanyň puluny ýemek, gaçyrmak, ine şu zatlar bilen meşgul razy. Men iýin, galanlar meniň pellanymy ýesin dep aýdany bar-a. Haýsy bir ministrmi bir Raşid Meredowmy kim azy ýadymdan çykdy şunuň haýsylygyny. Şo aýdyp geçene. Bizler bir iýeli, galany bizleriň pelanymyz ýesin dep. Ine şuň ýaly adamlardan nämä garaşýaňyz? Bizlere düşünen kim bar? Şunuň üçin bizler öz-özümizi düşünmeli, öz-özümizi oýlamaly. Hakymyzy, hukugymyzy öwrenmeli, borçlarymyzy öwrenmeli, konstitusiýany okamaly. Ine şu zatlary bilen wagty bizlere hiç kim isat edip bilmez. Ine Türkiýede görmeýäňizmi? Ine näçe ýyl wagtdan, bir aýdan köpräk boldy. Halk aýaklandy. Çünki bilýärler, hak hukugyny bilýärler. Aýdýarlar ýa habarlarda izleýändiris. Meniň bu anaýasa hakkym diýýärler. E bizlerdem konstitusion hakkymyz bar. Bu zatlary aýtmaga. Ne öz nägileligimizi bildirmäge hakkymyz bar. Protestler etmäge hakkymyz bar. Konstitusiýanyň 39-njy maddasynda ýazylan, kim bir ýönetimden nägile bolsa, parahatçylykly ýörişler etme edip bilýär diýip. Sadece Türkmenistan konstitusiýasy däl, bütün dünýä adam haklarynda hem bar. Kim öz ýönetiminden ýönetimden nägileligi bar bolsa, bu zatlary çykyp aýtmaga haky bar diýip. E näme üçin bizler öz konstitusion hakymyzy kullanmaga hakymyz ýok? Dogan ýaman görmäň magtaýanlar olar dokuň aşdan ne habar diýilýän adamlar olar dogry aýdýaý şuňa ejeň ýanyndan ýok bir akyl bar mantyk bar bir ýaşy uly adamlardyrda indi bir akly başyna gelen adamlarda bir düşünip görmelidirä Ben doglan ýerimi saýlamaýan, ene-atamy saýlamaýan, dinimi saýlamaýan. Men doglan wagtym haý döwletimi, ýagny watanymy saýlamaýan doglan wagtym. Men şu ýerde doglan bolsam, maňa bakmaga watanyň, şu topragyň, döwletiň borjy. Çünki näme üçin? Enem-atam işleýän, enem-atam nalog töleýän şu döwlete. Enem-atamyňam hakky bar şu Türkmenistanyň topragynda, hazynasynda hakky bar. Enem-atam hakky bolsa, znaçit meniňem hakkym bar. Enem-atam işleýändir, meni bakandyr. Neujeli bu zata kelleňiz işlemeýä? Bir oturyp düşünseňizler-ä birazjyk. Sen şu toprakda doglan bolsaň seniň hakkyň, seniň borjuň bar. Sen şu toprakda, toprakda doglanyň üçin borjuň bar, hakkyň bar. E sen şu zatlara aýtmaga hem hakkyň bar. Seniň haçanda eliňden hakkyň, hukugyň alnan wagty sen bu zatlara hem aýtmaga hakkyň bar. Ýok men toprakda doldum şu döwletde doldum şu watanda doldum munda men bu zatlary men üstümden basyp geçselerem meni ezselerem meni nämiş etselerem men sesimi çykarman oturmaly munda. Hä? Ildeşimiz, Annamyrat. Men sesimi çykarman oturynmy? Men şu ýurtda ezilin, men şu ýurtda näme etseler etsinler maňa, ýöne men sesimi çykarmaýyn, men gül ýala güllük ýaşaýan asuda asmanymyz bar diýinmi? Ýalan gepleýinmi men? Hı? Men ýalan gepleýinmi? Men soň meniň çagalarymyň, meniň agtyk çowluklarymyň öňünde men nähili edip bularyň ýüzüne seredin? Hı? Men olary hem getirip bärde gul edinmi? Gulçulyga getirinmi men bir Türkiýä? Annamyrat, bir zat aýdan wagtyň indi sizler bir bärde 18 ýaşyndan kiçi çagalar ýokdur şu ekranda hazir. Ýaýynda. 18 ýaşyňyzdan geçen akly başynda adamlar. Birazjyk ýazan wagtyňyz düşünip görüň. Bu näme üçin bu zatlary aýdyp otyr? Bu näme üçin munuň ýaly edip janyny ýakyp otyr dep bir düşünip görüň. Sadece özüm düşünem ýok, sadece men özüm maşgalamy, özümiň garyndaş doganlarymy düşünem ýok. Hemmeňiz, hemmeňiz üçin aýdyp otyryn men bu zatlary. Başga döwletleri görmeýiňiz ine Türkiýede ýaşaýanlar bar, başga döwletlerde. Bir e, tamam Türkiýe e, näme etmeli? Ösen döwletleri alalym. Bir şu ýönetiminde nägile bolsa derrew çykyp ekrana çykyp aýdýarlar şu zatlary. Men şuna nägileýim, nägilelim bar. Men şuny bildirýän. Şu zatlary hökman düzeltmelisiňiz dep aýdýarlar. Dogan biziň alada saňa galdymy? Imенно meniň maňa galdy. Näme üçin deýinmi? Ine az ýene şuň ýaly samsyk samsyk jogaplar, sam e, soraklar berilýär. Näme üçin maňa galdy? Aýdaýynmy? Gyzyklanýaňmy şundan? Çünki Meniň daş-töweregimde jahil bolsalar bir toplum, şu meniň çagalarymam zyýany bar. Hut imini seniňem çagalaryňa zyýany bar. Düşünýäňmi? Meniň pulum meniň hazynadan, meniň hakkym ogurlanyp oturan bolsa, ertir meniň çagalarymam zyýany bar şunuň. Seniňem çagaňa zyýany bar. Seniň goňşyň çagasy okamaýan, bilim almaýan garyp bolsa, seniň çagaňa zyýany bar geljekde. Düşündirip bildimmi? Şonuň üçin aýdýan, men bir özüm düşünmeýän, bir özüm çagalarymy düşünmeýän. Seniňem çagaňa. Başga halkyň çagasyny düşünip aýdyp otyryn men. Çagasyny diýen seni däl. Çünki bizleriň boljagymyz boldy. Ertir çagalarymyz gowy durmuşda ýaşamaly, kanuny bir adalatly döwletde ýaşamaly. Çünki bizleriň çagalarymyz, bizleriň neslimiz, bizleriň Türkmenistanyň halky munuň hemme zadyň iň gowusyny hak edýär. Düşündirip bildimmi Bekmyrat? Pikir edip bilmedik. Pikir etmegi öwrenmeli ýaşamasa. Başga döwletleriň adamlaryndan näme kem ýerimiz bar? Näme kem ýerimiz bar? Bizlerem şularyň iýenini iýen bolsak, şu howadan dem alýan bolsak, näme kem ýerimiz bar? Haçana çenli munuň ýaly ýaşamaly? Haçana çenli ýaşajak muny ýaly edip, gul bolup? Başga döwletlere gelip, başga döwletleriň kapysynda başga adamlaryň ýany köpüsini aýagyna ýetmeýän adamlaryň kapysyna gelip, ine doktor ildeşlerimiz, mugallym ildeşlerimiz, uly-uly okuwlary gutaran ildeşlerimiz ine bäri gelip, biriniň kapysynda gul bolup ýürýär. Haçana çenli? Ýeter. Ýeter, Annamyrat, ýeter, dogrumy? Çünki, prawda kolit glaza. Dogrumy? Agyr gelýär meniň aýdýan zatlarym. Meniň zat aýdýan zatlarym gaty agyr gelýär köp ildeşlerimiz. Köp ildeşlerimiz düşünip bilmeýär, köp bu aýdylan zatlaryň nämeligine köpüsi düşünip bilmeýän, agyr gelýär. Şonuň üçin goý boldy, kes indi bu zatlary diýýärler. Çünki gaty agyr gelýär meniň aýdýan zatlarym. Çünki hemmesem aýdýan zatlarym dogry. Olara seniň iýeniň, içeniň, geýýän zadyň gyzykly. Konstitusiýa olara gyzyk. Häzir Atajan ildeşimiz gyzykly däl bolsa bolýar. Meniň iýýän, içenim hiç kimi gyzyklandyrmasyn. Konstitusiýa häzir gyzykly däl bolsa, ýene iň uzagy 20-30 ýyl 20-30 ýyldan soň köpüňiz ine şu ýerde, belki araňyzda ýaş ýaş oglan gyzlaram bardyr. Ine şu meniň aýdanlarym hemmeňiz ýadyňyzda saklaň, ýadyňyza düşürersiňiz. Şu ekrana çykyp biri aýdypdyr şu zatlary diýip. Häzir konstitusiýa gyzykly däl bolsa, ertir çagalaryňyz kyn günde gulçulykda ýaşan wagty dogry aýdyp geçipdir şu dep aýdarsyňyz. Bolýamy? Bolýa ildeşler, bize ýygnagymyz başlady. Goý saňa gowy bolsun. Bolýa ildeşler, köp sag boluň geleniňiz üçin. Ýene wagtym bolanda açaryn gelip gelip bilen ildeşlerimiz bar bolsa. Sag boluň.